Assalamu alaykum hormatly vatandaşlar. Size yılların zehin ve asasıgatlı gepleşimizin 18-nji sanyny hödürleýäs. Gepleşimizin bu edeki sany Aşgabat şäheriniň Göroğlu köçediniň ugrunda yerleşýän Berk Papda meşhur Ak Kepler tarapyndan ýazgy edilýär. Gepleşimizin bugünkü mihmany bizim meşhur alpbarzymyz. Waleyküm selam. Var oğlum. Ha, da şükür. Şat, ha, ýazgy edip otursa, pätgeler meselenden bam. Bale, tamam. Ha. Gepleşimizin bugünkü mihmany bizim meşhur alpbarzymyz Begmurat Amanoğluýew öz bätleşim özüm saýlajakdydy. Bätleşim bilen geler, mihmanlar gelse Ak Kepler taýyn, Berk Pap taýyn ýazga başlarys. Assalamu alaykum. Waleyküm selam. Ýagdaşyna da bagmy berdi ol. Begmurat. Gelmedimi ya? Ýok, garaş oturýarys. Neme pätge bermeýin de. Doğru. Ýazga edip oturýarys. Halife salamu aleyküm. Waleyküm selam. O mezaylar köp araştırdım öýdän. Ay yok atkanım del. 2 saat doğru araştırdım. Başlarmı gahanol? Bätleşim nerede? Ya el geldim deyip o jaňa edip SMS ýazyp gün bermedi o gelen wagtmy deyip. Sen bir hüjük taşly bir oğdan oğlan gelýär diýdiň ha. Adyny aýtmadyn kim? Ay Hıdır Kudur diýän. Kim Hıdır? Hıdır Kudur. O Akepterdäki. O gelle garaş oturýarsa, meni agassa oturýardym gel. Kovdumy? Ne bilem gelip. Näme şeň gelip ýöne ýadygy da oturýar gelip salamlaşýar diýen. Yo aýtmalar. Aýdan o Begmurat. Seniň aýdan o. Bir hüjük taşly. Hüjük taşly bir oğlan budy taşly oğlan näde? Ha, yo, saçyn. Degişendirmi? Yo ýöne kudurdy bu. Yo, şu kudurrak da ýaşaldy sanja. Saçşat da şonu kudur diýdiler. Böyle jana tawadım. Ondan mehman tomaşaçylar, biz ýyllarlaryň zehin bäsleşigatly gepleşigimizden 18-nji sanyna başlaýas. Gepleşigimizden bugünkü mihmanlary bizim meşhur alpbarzymyz. Owallar sadaşan natly gepleşigin awtory Begmurat Amanoğluýew hemde bizim meşhur alpbarzymyz, şowmenimiz Hıdır Oragoğluýew. Ilk bilen mihmanlar hakynda gyýtaça maglumatlary siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Begmurat Amanoğluýew 1987-nji ýylyň 13-nji dekabrynda Akal welaýatynyň Göktepe etrawyna dogulýar. Maşalada 4 dogun, 3 ogul bir gyz, öz maşalada ulusy 2005-nji ýylda Göktepe etrawyndaky 18-nji mektebi tamamlaýar. 2005-2007-nji ýyllar aralygy harby gullukda bolýar. 2017-nji ýylda bolsa Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamlady. Maşallah bir ogly bir gyz bar. Hıdır Oragoğluýew 1994-nji ýylyň 30-njy iýulynda Göktepe etrawyndan Kelejar owatyna doguldy. Hıdyrjan bağışlardyňlar. O maňa mulaýyk gawas geçdi. Göktepe etrawyndan Kelejar owatyna doguldy. Maşalada 3 oglan, öýde ortanjydy. Öýde aýtman ona ortanja işlat ýok diýär. 2011-nji ýylda Göktepe etrawyndaky 25-nji mektebi tamamlaýar. Maşallah bir gyzy bar. Ne bir mihmanlar hakynda gyýtaça maglumatlar boldy. Alpbarzlyga sunuňata gelişiňiz hakynda gyýtaça maglumatlar. Begmurat, alpbarzlyk ulgamyna näil başladyň? Nerden kelýäňi gel alpbarzy bolmak? Ay baştan başlatamak kitap ýazyp bermeliň bir gyzyk kıljaýar. Gyýtaç gelýär aýda. Ilk bilen bir ýere barsam sowgatly barman gowurýan, o wagtlar taýlaşan natly gepleşigimizde çykşadan aýdymçylarymyň iň saýlama aýdymlary ýerleşdirilen şu audio diskama üçin DVD diskama Tuğlama. O awtologda bar ýa-da dinler ýaly. Şu sowgatly kabul et. El sowgatly gelýän mihman gödüňe has assurny. O wagtlar taýlaşan sowgatyňa sawgat ne diýip bolsa awtologda dinlers. Sunuwada şu umumyň alpbarzy bolmaklygyma 2011-nji ýylda girişdim. Göktepe'de Kakadurda çubur diýseler tanamaýan adadyr. Şonu men işleşýärdim, aslında özüm futbol oýnamaklygy görýärdim. Jiglemem futbol oýnaýardy, Kakam futbol oýnaýardy, özüm futbol oýnamaklygy görýärdim. Edil şol tarapa gow ýakyn etdim ýöne başalyp çykyp bilmedim.
hasap edenden bolmadı. Onu 2011-nji ýyllarda şo ýanky kaka durdy, bir aýdymçylar bilen iş talşýady, gapy bedegleri, şo toy talýaşka diýilýär, şol hyzmatlary ýola goýdy. Onu bir gün bir aýdymçyň toýa berildi ýa-danym, toýada 2 gün barda, o ýalňyşmadym, alp barja urlaşmandyr. Onu alp barja enim sen molaytan aýdyp benem aýmen başarmaýan, o am ýygyr oglan, tonjak oglan, men başarjak adam däl. Aslan men öňşü aýdym sadan çetrakda oglanna. Soňra aýtdy beýtdi saňa diýdi, plançymat berjek diýdi, gidip soňsoň diýdi. Şo taýda. Toýum bäherden. Aýndan edilo pulu üçin adallany umman şo berjek puluny mätäşlik barda şo wagtynda. Öýüňe mulsy ay bolýa eýder meýdan başalyp çykan bolmanyna bir finans goraýynyp onu hak berdi bir muallimiz bardy. Aňarda futbolda kän zatlar öwretdi, ödem bir ýaşlykda tamada bol toýlarda zatlarda hyzmat eden adam. Onu muň ýanyna bardym, gapysyny kakyp bagam, şuny bir tamadaçylyga başlajak bolýan. Kömek etseň diýip bulam öýden onu müňlük deptere ýazylan goşularyny berdi. Şundan alıştyr gereňdi, esaty köpräk goşuk ha bergin, toýdan aýdymçyny gytsa berdi diýip aýmenem bolýa diýip müňlük deptere gadyatdan goşuk alyp getip gelmeşdirdim. Ondan ýa tutun jamiýat tutdum näme onun mäşdan goşugyny kunyň içinde ýa tutup boljak gelle. No beherden toýa gitdik, aýdymça Mazada Baýew diýip goýupdy pelolem. Aýndan toýa bardyk. No toýçy märke ýaşlar garşylamaly, toý açmaly, ýaşullara söz bermeli. Menem salamdan öňürti goşuk bilen başladym. O goşugym Kerim agaň ternawlardan suwlar akyp nowruzgar eräp durga diýip goşugym. Adamlar hem ýylgyrşýa, gülüşýärler. Menem bähtiýän men o goşuma gülýärlerim ka, ýa gowurup hakykatdan men şulara saatlyk paýlaýam kam diýän. Aýondan eýtdik şo toýa alyp çykdyk. No ýertesin Çaňa diýerler şo ýerden. Aýten ýedi plan ýerde toý wagy çykarýas. Ýene bir direktor wa öňe senem gerek şonda. Enne o taýda da şo haky berdiler. Enne soň ýene bir toý welli diýdim. Şuňa diýdim ýykyn etsem biraz ahlat etsem arsgal tap boljak kärow diýip. Şoňa ýykyn etip başladym. Soňra 2011-nji ýylda Türkmenwat teleýaýlymyna işe girmeklik üçin bardym. Ýolbaşçylar kabul etdi. Ana şondan märam işläp ber. Bunun içinde. Tuğlama. Niş o wagtlar sağlaşanna gepleşen usulen tanaýarlarda köp wagtdan aşağı seni. Bir pikir nire dengelli. 2016-njy ýylda Türkmenwatyna işe bardym. Türkmenwat teleýaýlymyna fevral aýlardy. Nuriýa Rejepow kursoşma hemra. No muňa jaň etdim, gelýdim meýdana çykaly. Garawym sehratyna çykyp gepleşip ýa-da jowy edip ýa-da o millileşdirip arka taraplarymyzda da düýeler goýuly ödümde millileşipde bir ot ýakyp tuňçaň çaýyny içip diýdim. Ay bu da bolýa diýdi ýa-da. Ay mundan gitdik ýer ben tarap. Ay men bardym, gornodym, daýdy jaň edýär. Hemra orta ýola ýeten bolmaly. Ay men aýdym, ondan o nirede daşogda gitdim diýip menem. Ýok, geliber ýetjä, ondan geldi. O waň adamlar şeýle bir garşyladylar. Muman şo taýda hemra konsert beren ýalyk bolup tutuş oba geldi. Gowurly gepleşik. Hem aýdymam jowy boldy, gowurly. Aslynda men o gepleşiň adynyň jany ses bolmaklygyny isledim. Ondan Şöhrat diýip bir dostumyz bardy. Ölüm şu o adlar taýlaşanyny gaty gowy tutar şu gepleşiň adyna. Şonu goýaýyn diýip ay menem şu ýala garşylyk görkezdim. Soňam ay borlay diýdim. Gepleşiň esat diýdim, ölgadagy ady erwedem däl baglanşyp tapar diýen şonu taýladyk. Ana 2017-nji ýylda ilkinji sany adat döwmez bilen ýazdyk. Edil bir gepleşiň usulen beýle meşhurum bolar diýip ýa-da. Ne şu gepleşiň usulen meşhurlyk adanan aýdymçylardan kim sanaýar? İki tane aýdymçyň adyny agdap biljek. Olaram garşy bolmaz diýip düşünýän Täşi Tülegenov, Ürsem Haliýew, bir näçe ýyl mundan Ürsem ilkinji tapar gepleşige çykdy, şeýle aýdymlary halka täsir etdi. Ödüm bir meşhurlyk adanyna täsliğini geçen ýyl maý aýyna ýazdyk. Olam ödüm bilýän ençeme toýlan tuwalama günne diýen ýaly toýdy, halka hyzmat edip ber. Bu zatlaryň aňartynda da arka damynyň bize döredýän mümkinçilikleri, şertleri
Man her çıkışında da mehriban arkadaşımı yaşar yüde çıkarmalı, sonunda şolar gollamalı. Tip ediyor arkadaşımın şu. Gepleşiň arasynda aýdymçylara soraw bermän çykardym täzeden bäri. Ol pikir nereden geldi? O wagtlar talaşyň atly gepleşigimizde aýdymçylara berilýän sorawlaryň öňler tapmaça bardy. Bu 4-nji mögtüme köne sözler diýip bir atawaga gelýän gadymy köne sözlerimiziň manysyny düşünmeklik üçin köne sözler atda sahypamda girdi. Hazır oradygyp. Sen o nereden o den tuğlama bir yerlerden açyktym öde. Yo neme. Aslında kiçilikten arzum artist olmakdy. Aktör olmak. Aktör olmakdy çağlykda. Ben soň birazçyk söwda etdim. Ondan soň laborat bolly. Ya çağlykdan söwda hemme satyp gördüm, bir eşik satyp görmedim. Bir adam satyp görmedim. Yo adam satyp görmedim. Şu satýanmy? Yo, ne urun aýmasa. Şeron satyp gördüm, dönerim pişirip gördüm. Başga näme gördüm. Magazin öğretdim esasiyany, uleden işim. Söwda soňdan aýdyşmy laborat bolly. Soňdan gyzykdan uğradım da bir hünär öwrenmeli. Diýjek bolýanlarym her bir zat önüm wagtdaýyn ara geçip gidýär söwda da hem adam şonu ýaly bolýan ýöne. Bir hünär öwrenmeli netije geldim. Onuň bir gün Begümradyň dostudur jan Resul Nuri fun ýanyna dogany mertdi. Gaýp sahet for. Resul gaýp sahet fun ýanyna. Nuri çykyýar. Onuň erti birinji toy men idi, toy öwretjek faňa diýdi. Şoň sag bolsun giýje dördi, çenni düşündirdi, toy düşündirdi. Uman şondan toy alyp barmany öwrendim, soňdan ýoşuk bilen artistçylyga geçdim. Toyun pulunu alman kimden öwrendim? Toyun pulunu almanam Resulullah. Öňünden almaly. Ya aslında parodiyada ilki şoň hyýala kurulýadym. Şeylere kurulýatdy. Assalamu alaykum hormatly mehmanlar, akşam haýyrly bolsun wagty. İlk öýkünmän şoň öýkünýärdim ilkiler. Onuň artistçylyga geçip komediýaň gowurýan ýolum. Şuwa tomaşaçylar seni gow garşyladylar. Vaynlaryny ýa-ni çykarýanja kulkuli sahnalaryny görýärler. Nereden döreýär ol pikirler? Komediýa gelmegime ýaş goşunsam men balet edýärdim öňden. Olar ýerelenen komediýa has, bir ýaşyň ýanyna bardym, şeýle diýdim. Ondan öňden bir kisanak wagt etdim, bolýan komediýada kän bir näme etmedi. Urlaryny dogry bilemokdur. Onuň ýaşyň ýanyna bardyp, ýaşdan haýyş etdim. Öwrenäýin diýdim. Komediýaň bir esasy ýerlerini öwretdi, halkyň kabul edäjek zatlaryny düşündirdi. Ýaş goşunup komediýada halipalyk etdi maňa. O kömek etdi. Şol waýnlaryny degişmeler nereden alýan? Aslında bir eşden degişmän peredelik edýän mene. Ütködýän, o ýumşadýan, hemme degişmän, hemme zat bolanyp bolan. Aýdymçyna bir notadan bütköd aýtýar aýdym döreçilýärler. Yo, edil aýdymçylar. Aýdymçylar gara düşünemek ýöne. Komediýada ol gülkü hemme dünýä boýunça şowrul kaýlanýa bilýär ony. Orslarda da bar şowrda, türklerde de, türkmende de ýöne. Obrazlar ýetgeýär, sahnasy ýetgeýär, sözler ýetgeýär, şolary ýumşatyp alýar. Teýär degişmeler halk döreçiligi bolup gidýär. Halk döreçiligi bolup gidýär. Afterski degişme bolup bilýär, haçan durmuşyňda bolup geçen. Onam afterlik diýip kabul edip bolmaýar. Onam sıra şu halkyň. Ede şoňar gülkülli durmuş, gülkül sahna başga bir ýerde de bolup geçen bolmagy mümkin. Wakalar edip durýar. Şolardan alýan. Ene bunlar näme akepterler işleşýärmi? Bunlar akepter studiosunda işleýän. İşleýänmi? Tuğalam näme bolup işleýän? Ay, rejissörlüğünü edýän kisler. Yo, gelmeşekde. Näme? Gelmeşek yer ba, ýani gitmeşekde işleýän. İşleýän. Tomaşaçylar nämelere garaşmaly senden geljekde? Netip bolsa şu gülküde bir başga şarak obraz döredi otýar, netip bolsa şoňury işläp otýar. Sen agam men kursaşymda. Hemmeti kudurtaşly. Kelem madrçyn. Yok, Serdar da. Bir taşçylaryň gorkoýar sana. Şeýlemi? Yo, nämeden beýle boldy diýjek bolýan. Yo, näme garşylyk gorkoýar ýalam da men kakanda da taç ýok. Atamda da taç ýok. Soň oturup, soň pikirlerim ilki ýadyma düşmedi. Soň ejem tarapdan öldürdüm, babamda da taç ýok eken. Harby gullukda boldy diýip. Yo, harby gullukda boldy, ýani wagtyndan ýer düşdi men 20 ýaşama kan saçym ýokdy. Şeýlemi? Men arada diýen
qarramayan maqsılar var diýerler, şolar hakykatdan qarrana. O kendi ýandan DJBG bilen 2006-njy ýylda da düşen turatma DJBG şo duruşuna duruşunda da annos var. Deňeşdirip gördük. Hiçli neme kimsin o qayta ödüň. Yo ilkiler kimsin neme ýa Rasuluň ýanyna baramda diýdim, men toýa çykmagy otonýan idim. Men ne diýdim, saç ýok diýdim, şol bir gowzat masaly getiripdir. Dünýädäki iň meşhur kel artistler falan ap berdi. Şolaram kellidi, ondan hatta diýdi, hoja aýsam kellidi. Ondan şondan özüm görüşüm. Hayda şu tomaşaçylar täli şu duruşuma gow kabul etdiler. Bir hili paketden isim falan beren. Şu duruşum kabul etdiler de bir hili şu keşfin sana bir hili gülkünç o komediya hareketler berýär. Eger bir gudrat bol östirip bolýar diýseler men gerek alýan şu an. Kan adam diýär. Öyle ondan beýle Bakmalar umuman olara men düşman ýalrakda. Öz baryan dillenmämi? Awa ba. Nereden diyor? Men saçma kada dinleýär, saçma ýok kada Venus'un bir ýalas oturdy ýa bir aýdy. Göwnüm için. O zaman oldu. Onu taýmar sana gepleşige başlar öyle. O kansa kitaplardan ýatyp turman okudyk diýär Arif. Onu biz gepleşigimizden birinji tapyryna başlaýas. Bir gelini ärin söýýän ekeni. Gawanyp, örtünüp köýýän ekeni. Adamsy bir gelini seredäýdi zat ýok ýerden gaty görýän ekeni. Ýoksa äri öz gelinen özgäni söýmändirim, ýa söýjegem bolmandyr. Başgalaň adatyn mukaddes däwin ýeke gede oýun edip bolmandyr. Gelin bolsa şo gawanyp görünmüş. Ahir bir gün ýanky ýigit ölenmiş. Ajalan ölümi ýa-da hesretden, ýa ýersi ýegençden ýa ýalan gepden belli däl o bize. Bize mälimi ýanky gel ýitirekdir ärini. Hasratdan saralyp solup gelin, ağlap saçlaryny ýolup gelin. 40 günüň ärin o dünýä ýollan şo gelin barypdyr diýär ýa-da molla. Diýipdir. Molla, ötkün günäni. Sen görüp bilýärsiň ki dünýäni. O dünýäde ärim neneňdir diýen halyny aýtdy, meni begenler diýen. Molla kitap açıp atıptır palyny ýeňletmäge ejid geliniň ahwalyny diýipdir. Barzat bilýäs elbetde. Sen ediz adamyň jaý jennetde. Uçmakda hür gyýlar alypdyrdaşyn arkaýyn bol gelin seniň ýoldaşyň hedil edip keyip edip ýörenni. Arman mormy hür gyý söýen oglanyna. Tutaşypdyr diýä gelin mollan sedinler. Göz ýaşlarla oçuk ýa diýä gödünler. Muny hesret çekip ýörkä aýaly. Kimmiş o? Jennetde keyip çeker ýaly. Hür gyýlar gelinden alaryn ony. Baryp men dowda gasalaryn ony. Diýip gelin gazyp bilen turanmış molla bolsa şo ankaryp turanmış. Gawanyp ärini ýalan dünýäň gyýdyndan gidäýipdir diýä özleriniň gyýdyndan diýip atawrada tabaýy moşulu. Onda birinji tapyrymyza başlaýas. Mehman tomaşaçylar, mehmanlarymyz Beýmurat Amanyliw bilen Kadir Muratguliw. Birinji tapyrda özüňiz aýny gepleşen şeýetlerine düşünýärler, görýärsiňiz de. Bilýäňiz. Onda birinji tapyrym birinji towali Beýmurat seň üçin şeýle halk arasynda şeýle bir rowaýat bar. İki tane padşah guda bolýar. İkisinin hem yekaca dikrarları var, birinin gıydı var, birinin oğlu var. Bunlar durmuş kuruyorlar. Vaat geçe yönü bunların çağalar. Olanok, yönü şu durmuş kurulanlarını her haydi bir nakal ekye, şu nakallarım ötüp yetişiyor. En sonunda gıydı diye oğlunu sen baktın yeni bir gıydık sen ap koray diye şunu şöyle çağamız bolmadı diye iki padşahdan hem ağtığı qaraşıyorlar. Ay qarad kıyınım varsa yeni bir gıydık yani oylanmalı ol ya oğlan. Inni yankı gıyız öz derdini aytma üçün şol eken nahallarının iyem kulluqan ağaç olup yetişenle nahallarının yanına geliyor. Şu tayda da derdini döküyor. Şon yalak bir rovayet var da yönü son yine de ağdı bir yaşayış devam ediyor. Inni şol eken nahallarının adı neyme? Şu tayda bir neyme var? İkide miyvesiz. Menne de çağı yok diye. Senin miyvesiz diye. Ondan sonra şu rovayet şeyler akutoriyada şol ağacın adını varyantlarına aytıp verin hayt ağaç. A. Alma, B. Erik, C. Tut, D. Derek. Deme şu ýalňyşmatam Rahman arkadaşymyň täze kitap eseri Türkmeniň döwletlik ýörelge saatly kitabyna da bolmady. Men şu rowayaty okudum. Kitabı baştan soňuna çyryň ähli tymsallarym, rowaýatlarym ýeke-ýeke gözlerine geçirip okudum. Ýalňyşmadam şu derek mukadiýa. Jene
Cevap doğru. Doğru mu? Doğru. Hakikaten de şol kitapta var. Diyecek olan yanlışma diyalaptı. Yeni bir kömek ulanacakdım ben öyle diyerek koydum. Türkmenin döwletlik görülýär adlı kitabından alım bu aýaty hakikaten hem derek ösürpeçtirýärler, derege ýüzlenýärler. Şoň üçin ýaşwat şu deregin bir şemala yapraklaryň agyşyllygy şol ýa-ni gyýdyň ahynalaty bolup eşdilýär diýip o kitapda has bir çeperleşdirilip getirilýär. Men gıýtaş bolmaly aýdym. Jogap dogry. Hadyr taňa da şeýle bir rowayet. Bir aşyk ýigitlen magşuk gyýdy bar. Bularyň arasynda söýgü dörýär. Ýöne ýigidiň kakaty şol gyýda öz ogluny rowa görmeýär. Şunça aýryşdyrjak bolýar bolany. Gyýdym neresiyle nokta? Ýok. Ya. Gyýda alasyla. Ogluny şol gyýdy rowa gören. Ondan mikirligi ýüdürmeli bolýar. Ogluny sen oku diýe menem ýaşykdan okadym bilýärdi, onu sen daş ýurtlara gidip oku diýip yol harajadyny berip okuwa uğra diýär. Ogluny gyýdym garaşýa. Ani mun gelmejekdigini aýtsalar hem garaşýa öz ýa-ni aşygyna garaşyp şol dağa çykyp, düze çykyp atkan garaşýa elini ýalygyny şemala galgadyp garaşýa. Iň soňunda şol gyýd bir agaja öwrülip galanmyşyn diýip rowayet bar. Ana şu adam tuğlama näme häzirki durmuşda degişi diýsem bolup dur da täbi ýaş oglanlar gyýdylar daşarypdyr okumagy diýerler. Ýedinde de näme söýüşýän oglany ýa gyýdy galya en garaşmak umman aşygyna garaşmak diýen bir mowdukda bir rowayet. Ene şol gyýdy haýta agaja öwrülip galypdyr. A. Leýlisat, B. Ferwi, C. Garagaç, D. Söğüt. Deme mergana ýanky Kahraman arkadamyň Türkmeniň döwletçilik ýörelýär kitabyda Demra. Şo kitapda bir gabat geldi menem okudum şonu. Ýöne men arşa diýip bilýärdim. Öň şoň ady Ferwi eken, Ferwi bolmaly agazyň ady. Ferwi agazyny öwrülýär şoňy. Dogry. Jogap dogry. Hakykatdan ýöne şol rowayetde de gyýdyň ady Ferwi boldy. Gyýdyň ady Ferwi bolup gidýän. Ýa-ni başgaça variantda da şu arşa diýen bilýär. Mälik diýen bir oglan Ferwi diýen bir gyýda aşyk bolýar. Şol ýa-ni Türkmeniň döwletlik ýörelýär kitapda. O donnap o ýa-ni çeper beýan edilen şol rowayet. Jogap dogry. Inni birinji tapdyryň ikinji sowaly siz üçin şeýle ikiňde malbarjylyk günärini işleýäňiz. Şoň üçin hem alpbarjylyk sunugatynyň taryhyndan birazjyk soralar berýär, dogry dämi? Beýik watançylyk urşunyň başlananlygyny ilkinji bolup Türkmen radiosyna, Türkmen dinleýijilerine habar beren diktor kim? 4 tane jogap bar, şolaň aýtan bolsa bir dogry, beýmrat. A. Aman Aşerif, B. Bayram Gelimradov, C. Arap Kurbanov, D. Gelli Döwletow. Beýik watançylyk urşu başlanýar. Men Rus radiosynyň gurrun ne demek? Türkmen radiosyny. Türkmen radiosyny, Türkmen dinleýijilerine, Türkmen diline watançylyk urşunyň başlananlygyny habar beren, şol gynançly habary ýetiren diktor kim? Men öz pikirim Arap Kurbanov mukadiyan ýöne şu meselede ýalňyşmaly. Men Alparjyn kömegini ulanjak. Alparjyn kömegini ulanjakmy? Arap Kurbanov mukadi diýen dänim Alparjyn kömegini ulanjak. Bilemek da, şonu bilemek. Ýöne özümçe pikir edýän şol bir ýanky adynyňdan diktorlaryň içinde ýaşy iň ullarynyň birim kadýan häzir. Men öz pikirim şu Arap Kurbanov ne dogry bolsa ýakyn bolýan dogry jogaby. Ýöne ýalňyşmaly tomaşaçylar täze oturan şonu Alparjyn kömegini ulanjak. Alparjyn kömegini ulanjakmy? Alparjyn kömegini ulansaň Arap Kurbanov däl. Başga kim taýlajak? Gelli Döwletow. Şonu Aman Aşerif bilen Bayram Gelimradov taýlanýar. Gelli Döwletow taýlajakmy? Onu Alparjyn kömegi bilen Beýmurat Amanoğluýew Gelli Döwletow taýlady. Şeýlelik bilen hem Dogry jogap berdim. Dogry jogap berdim. Gelli Döwletow. Türkmen radiosynyň ilkinji diktorlarynyň biri. Ýeňiş bilen bu işler. Dur da, dur. Ýeňiş bilen bu işlana indik sora oşol. Hadyr Oradoğluýew, side bolsa şeýle sowal.
Beyik watansçylyk urşunyň ýeňiş bilen tamamlananlygyny Türkmen radiosyna, Türkmen dinleýijilerine ilkinji bolup ýetiren diktor kim? 4 variant jogap bar. A. Arap Gurbanow, B. Bayram Gelmiradov, C. Aman Aşirov, D. Cuma Yadmuradow. Beyik watansçylyk urşunyň ýeňiş bilen tamamlananlygyny ilkinji bolup Buşlan Türkmen radiosyna, Türkmen dinleýijilerine diktor kim? Aýana men Cuma Yadmuradow. Şonu söyleyeyim mi? Değerli röydüyen ete aydan. Değerli röydüyen mi? Yok saylap bilirsin. Hadır. Kömek edeň. Gerek mi kömek, gerek mi? Awa ular Öz jok ýolumyň kömek. hökümini. Awa, Demiratan kömek sorap ýa-na. Şeyle birek arkam kömek edilýän. Arap Gurbanow saýla. Tulsan bir tuğmen merýär. Kolum qıtan aýnyn ýalňyş bolsa birden. Şeyle mi? Kim ma diýdiň Alip? Arap Gurbanow saýla sana. Aman Aşirov, Aha. Cuma Yadmuradow, Bayram Gelmiradov, Arap Gurbanow. Arap Gurbanow saýly, ýani ýalňyş saýly. Şeyler bilen mehman tomoşaşlar, birinji tapgaran, ikinji tawalny Kadir Oraguliyev bilmegi başarmady. Beyik watansçylyk urşunyň ýeňişinden tamamlanan ilkinji bolup Türkmen radiosyna, Türkmen dinleýijilerine habar beren diktor Arap Gurbanow. Bilipdir. Bilipdiň. Be nereden men bu maglumaty bilýän? Halipamy Cuma Yadmurad Fahir Gurrun berýärdi. Oňsoň her gedek geldi döwlet bilen Arap Gurban ikisi değişýän ekenna. Oňsoň Arap Gurban geldi döwlete diýän eken. Sene urşu başlap berdim benim tamamlap berdim diýän eken. Geldi döwlet we urşuň başlanandan habar beripdir, yglan edipdir. Arap Gurbanow hem ol adamlaryň dinleýijileriň gulagyna ne edip galypdyr? Ol bu uçluk ýeňiş dip oňal dawaraly ýagdaýda aýtmanlar. Adamlar. Bu uçluk uruş Tamam. utordy dip aglamjyrap şol näçilik uruşyň Tamam. ýanky agramyny, agasyny, eziýetini ýüreginden sızdyryp aýdan adam ol. Şey dibem ýanky adamlaryň aňyna galypdyr da. Şoň üçin Arap Gurbanow. Bu maglumaty men Cuma Yadmuraddan eşitdim. Birinji tapgyrym soň sowaly Beymurat Amanoğluew siz üçin şeýle. Türkmen telewizionynyň ilkinji diktory kim? A. Aman Aşirov, B. Oğulvat Annaýewa, C. Kadir Atabayev, D. Oğulvat Saryeva. Param işlendi. Hemme de ilkinjileriň hatarına Türkmen telewizionyny işlän. Ali Pala. İlkinji diktor. Türkmen telewizionynyň Televizyon. Türkmenistana telewizyon işläp başlanana salam hormaty tomoşaçylar diýip ilk bolup ýaýlyma çykan diktor kim? Näme kömekler garly? Alparjyn kömegine awlan bilen ok. Kimdir birine jaň edip bilýän? Hemem internet üstünden kömek bar. Kadir ağa özüne jaň edaýdym kam. Jaň edin. İki variantum ba ya Kadir ağa özür ya da Oğulvat Saryeva. Sorak bilen Kadir ağa jaň edin. Şu gepleşikdim ma Kadir ağa jaň edenem ýok idi ýani. Ana mehman tomoşaçylar Beymurat Amanoğluew Halipa diktorymyz Türkmenistanyň at gadanan medeni diýişgäri Kadir Atabayewa jaň edip koýmak zorya. Alo. Kadir ağa assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam. Gowum ýaşym ýagdaýlaryňyz arma bolan. Owa şükür. Sağ olun. Hudaýa şükür. Men Beymurat Kadir Halipa. Begim bardım. Şumat Halipa wagtyňyza egläp durma, näme Mergan agaň ýyldyrlaryň dehinmät teşkilatly gepleşigini notýaryn. Görýänsiň gepleşigi. Ýazypdyňmy? Şuma ýadygy notýarys. Ondan bir sorak berdi, bir Türkmen telewizionynyň ilkinji diktoryň adyny aýtdy ýa-da birader jogaplaryna Mergan agaň öýdi bir tanış etsin, ondan bir kömek edäýdi ilkinji diktor tapşmagy. Halipa assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Wa aleykümselam.
Can sağlıklar var mı? Şükür. Ha. Allah'a şükür. Kadira şu at gepleşikde yazgıda otuyoruz. Beymurat Amanoğlu'yu şeyle soğal düştü. Türkmen televizyonunun ilkinci dikleri kim? A. Aman Aşirov, B. Oğulvat Annayeva, C. Kadir Atabayev, D. Oğulvat Şariyeva. Şu 4 variantın haydan bu da bir doğru. Onna aman aşırı multiler oğul var anay ve irrak yüzüne. Türkmen televizyonunun ilkinci dikleri Türkmenistan'da televizyon açılanına salam deyip başlayan dikleri kim? Oğul var anay var. Oğulvat Annayeva. Kadiyanlarının şu. Şimdi şey orada görüyor musun? Aman aşırı iyi başladı böyle. Oğulvat Şari ve de yönü Oğulvat Annay var Kadiyanlarına. Bollu sağ olun Halife. Sağ olun. Ömrünüz uzak olsun. Böyle. Kadir Atabayev, Oğulvat Annayeva Mukadiyenliydi. Aman aşırı molttiler yönetiydi. Neyse neyemezdim ki. Ne edecek? Ay borla çocuğa saylayın. Halife'nin zoğanı saylayacak mı? Köplünç halipeler yalnızmadak böyleler şansı. Söyleme. Kadira'nın çocuğun doğrudur deyip tamam ediyen. Aman aşırı saylayacak derdi orada mı? İlkinci olup ayağın maşgala çıkan oraydı ha? Yok. Şon ikirzinden yani men Söyleme. erkek iş çıkan roydu. Söyleme. Hayır zoğanı saylayacak den ayıttı. Be. Dur deyip sakla ya. Saklamak men gıdıktır yani. Men gıdıktır yani. Moşa olmağım ahmal. Kadir Halife'm doğru ediyem olmam Ha, mümkün. Be. Ola adam tarihe girdi. Türkmen televizyonunun ilkinci dikleri. Türkmenistan televizyon açılarına salam deyip ilk çıkan şol. Ola adam tarihe yurt dediğimi ayal maşgaladan. Salam deyip ki. Ya ayar maşgala adam olma Ha, yani. ya bir kili şol yani düşündüm Ya ben. inni salam deyip ki yırttırmaya selamu aleyküm deyip başlattım. Ya assalamu aleyküm deyip başlattır ya da salam aleyküm deyip başlattır. Salam deyip başlama anlar. Ya da assalamu aleyküm deyip başlattır ya da salam aleyküm deyip başlattır. Onna neme yankı. Şu ayal bir erkekliğini anıklayacak ol ya da. Birinci cevap Aman aşı saylayan mı? şon saylan. Kadir ağam aydan saylayan okşayla mı? Ay bu ortadan düşündük ayda ayar. Düşündür payda ayardım. Anıt çoğan aman aşı mı? Ben anık cevap yok yöne men öz pikirimçe şu birlenci cevabı. Hani halifeler dinleyecek deydin ayağına. Halifeler yanlış mı ya deydin? Inni Arasında bol. hakikaten bir Türkmen televizyonunda ilk ölen mena denan maşala efire çıkan roydum. Erkek çıkan. Şeyle mi? Onu en sonki Cevap. gelen netican aman aşirif. Mehvan tamaşaçılar, ne şeylelik bilenen gepleşimizde ilkinci ne doğru cevap oldu. Men degen ismi. Türkmen televizyonunda ilkinci olup yaylama çıkan Alp Barzi diktir Türkmenistan'ın halk artisti Oğulvat Annayeva. Bim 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 bim. Salam alik hormatly tamaşaçılar deyip çıkıptır. Türkmenistan'da televizyonda işlep başlandı. İlkinci olup yaylama çıkan diktir Oğulvat Annayeva. Yadımda olsa Oğulvat Annayeva bilen bir kilmunun toyda qabatlaşıp surat ötüşüp Türkmen televizyonunun ilkinci diktir deyip koyuptum Instagram'da. Ne men Instagram sahifamı dolu iğdirlamayanlarımın suutnama diye. Ay o da atları eylem degen o. O da atları. Elle onu apa. Kan işken. Şu maddi yanır tomaşaçılar halifan beren cevabından men köp bilýän tarap on sayla da deyip men köp bilmeklikden umuman özüm şu cevap doğru mu? Yok Kadira'da ana aytmada şu mukadiyenliydi. O ola mi kırcıngdan Ha, nerede da? kızından aytdı. Böyle ya? Ziyan yok. Ziyan yok. İnni bildin. İnni bildin. Doğru değil mi? Kadir, Aha. Boruk'ta okudun mu? Sen dine var değişmeli ahendaki kitaplar Ya değil. doğru okumadım. Ya sonra. Boruk'ta dolu okumadın mı? Yok. Ne mehran maşaşlar. Boruk'ta şadistan okumayanlar var. Baş. Göroli şadistan okudun mu? Görog'ini okudım. Görolda Emme milli. şakafında oğlum. Ama memme şakafında. Görolda milli mi? Böyle ya sana Borkut Atadan şeyle sonra. Borkut Ata şadistanını değerli domurulu derek can vermeye
radi bolan kim? A. Ayali, B. Ejeti, C. Kakati, D. Perdendi. Ne korkut atan okumadık bolsoň, oňaýam hiç eli sana kıydatı yok da. Stüdyoda aklaram kömek edecek bolýan olar, öten etmek bolanok. Zalim kömek yok mu? Zalim kömek yok. Bayana zal, korkup Ben o demedi, dağda yazdım da. Awa. Zalim kömek diýen bolýan. Men giden adamam gadiydi. Muňa koýardyk ene ha şeýlemi? Yok. Çopanlar ama. Çopanlar bile otur da anlamı. Ya olar boş at git. Indi şu epizodu bilýänlerden korkut atan okumadyk bolsaň, däli domrul öte geçýär. Garad menlik edýär. Ordan azal gelip muňa kadam tutýar bolýan. Oy dat bidat diýär. Ondan aýdýar Edraile ýalbarýar, Edraile diýär men ýumuş oglanyň diýär. Sen Hudaýa ýalbarmaly. Onu can alıp can berýän Hudaý mı diýär Allah Taala mı diýär howa diýär. Onu men Allah Taala'dan dile geçecek diýär on ýalbarýar bolyn. Bolýar sen ýeriň onu bir can diýär. Ondan baryp garap oňa haýşe diýär, muňa haýşe diýen soňunda şolan bir radi bolýar da janyny bermäge. Şolan şunun ejeti we ogly. Aýaly ejeti kakaty ýa-da perdendi. Edil pikrim Ejesir diýip pikir edýär. Şeýlemi? Hiç kimden kömegi maljak däl, alparjyň kömegi, internet ulgamyna kömegi. Eje perden üçin janyny berer diýen pikirim bar ýöne. Aýaly. Hele ullun aýdýan diňneme? Ben hele ullun aýaly gyýrýan. Ya hiç kim zat diýen ama. Şeýlemi? Haýdan dalýam. Ejeti aýaly kakaty perdendi. Aýaly ejeti kakaty perdendi. Alparjyň kömegi bar şu an. Alparjyň kömegi bar denden. Alparjyň kömegi ulanjak. Alparjyň kömegi ulanjak. Aýallar diýip pikir edýän. Aýallar ejetir diýip, aýalym kadyp şu gawat geldimmi hem diýen. Şeýlemi? On alparjyň kömegini alaýjam şu wagt. Alparjyň kömegi ulanjak. Alparjyň kömegini alsam, sana öýdäkiden gowy we padar adam ýokdur. Kim? Aýaly. Berekella, aýaly. Ya bir toporeyle ýolýuň diýip finalma diýen. Men bilýäşi bulaşdyrjak bolýanlar. O däl domrul ejetine bar ya, wagt jan tüýjü diýär, men özüme gerek diýär, kakas diýär, wagt jan tüýjü da diýär. Iň soňunda aýaly, sen bolmasam men bu dünýäni neýläýin, me diýär. Men jan malaýatyn diýär bolýan. Edrar oň janlajak bolan däl domrul ýal bar ya da beýtmeden aýalym hasman o paleken bu dünýeden gaýty. Men näme de onu ikimiň hem janymy dalyp şeýdip ikisem janyny berjek bolýar, onu Allah Taala rehminip ikisine de ömür bagışlaýar. Aýalym hadi. Korkutatan o kardan edýär. Şeýlerik bilenem birinji tapyr tamam boldy. Biz bir näme wagtdan ikinji tapyrma başlarys. Mehman tomaşaçylar, siz ýyllarlaryň wekin bäslerçi gepleşmeden 18-nji standa tomaşa edýäňiz. Gepleşmeden mehmanlary Beýmurat Amanoğluýew bilen Hydyr Oradoğluýew. Şeýle sowal. Şeýle bir rowaýat bar. Bir täjir garraýada ogullaryny kerwene goşup söwda uradýan. Men beýtkal gurun berýän. Ýolda plan ýerde dostum bardyr, onkuda dökman düşläp geçim diýerler. 3 oglam şu kakatynyň diýen ýerine düşleýärler. Kakatynyň dosty hiddet gorma diýär, çaýna har berýär. Ertesi ýene ýola düşýärler bolyn. Bularyň bir hili saglygy kemeli uğraya, erwetleşi uğraya, yaramazlaşy uğraya. Bir aýdýar, şu kakama dost diýip gören şoň naharyndan molloý diýen, ýene bir şoň çaýyndan molloý diýen, ýene bir dadyndan molloý diýen diýip şondan görýärler. Onu da tetin çykaran oklar, barjak gelen barýarlar, fewdat işlerini bitirýärler. Ýene gaýtşynam, ýa dostunyň ka düşleýärler, dostunyň da kakatynyň dostunyň da düşleýärler. Bu gedegem iýitýärler, indi gaýdyp barýakda be ýenimiz janymyzda derman bolaýdy diýip bir hili saglykları has bir gowlaşa şähtler açylýar. Nämeden ka diýip onuň kakalaryna gelip gurrun berýärler. Gidişine diýär. Şeýle datlar boldy, iýişdik. Bir ýermedem içelmedem ýakmat diýär. Gaýtşymy şowur datlar diýär, şowur hizmet gormat. Gaýtşym bolsa, gaýta bir janymda derman ýalyk täzir etdi diýär, ýerni içelmedi diýär. Nämeden diýär?
Qaqady şonu näil düşünür ya. Şo şeyle bolmaň hikmeti nämede? Bu rivayette mine kahraman arkadamyň alhamynyň dören Türkmeniň döwlet ölük ýöreligi saatly kitabyny şo ýanky garry täzir ogullarına şeýle diýip jogap berýär-de watanyňyzdan ýa-näçe daşlaşdygyňça şonça bir gaýy hatrat gurşawalar diýär-de lapyň keçşol urar bir ýadawlyk gurşawar watandan daşlaşdyň. Ýani emma watana näçe golaýlaşdygyňça ýakynlaşyp berdiň, onda şähtiň açylyp bir gownuň ötürlüp bir tüýsi doğma şolany ýaly bolarsyň diýip jogap berýär. Anyk sözmete diýärme şonu meni mazmuny düşündirýär. Dogry. Hakykatdan hem Türkmenistan prezidentiniň Türkmeniň döwletlik ýöreligi kitabyna bar bir rivayet watandan näçe daşlaşdygyça adam diýe bir saglyk yaramadlaşyp keyip gaçyp şondan bolanır diye watana näçe öýe näçe golaýlaşdygyňça da şähtiň açyp şondan bolanır diye ol dostum diye maňa ikili geçjek adam geldi on gedet hormaty şol öňkü bolşuny diye şo ýerde hormatly arkadaşymyz Mahmud Zamakhşaryň hem sözlerini getirýär. Ýaşy zadalyň Baharat kitabynyň watan hakynda bir rivayet hakykatdan hem bir bizim gepleşmede tomoş edýänden aglawaty daşar ýurtlarda okap, işläp, ýaşap ýören watandaşlarymyz da biz ýurdum içinde bolup watandaryny çek göremzok. Emma watandan näçe daşda ýaşap ýörenler, okap ýörenler watanyň gadyryny has gowy bilýär-de. Şoň üçin şu riwayaty goşdum. Hakykatdan da jogap dogry. Sağ ol. Berekellah. Inni ikinci tapqarın birinci tovalı Xadir Uradğuliyev senin üçün şeyle padşa ödünü nökür saylamak üçün yurdun yiğitlerinin arasında bəyətləş ilan edýär. Cem 3 tapqır var. Birinci tapqırı söwüşdün otuňy batyrlygyny görkezmek, ikinci tapqırı okumuşlygyny görkezmek, üçüncü tapqırynam soň aýdarynýar. Ondan Cemi 10 tane yiğit üçüncü tapqırı jemlenýär. Soň aýdýar padşa şert goýýar. Her kim öz iň gymmatly zadyny getirsin diýär. Biri atatyndan galan altyn saýlan kunluk getirýär, biri atatyndan galan kitaplary getirýär, şundan gymmatly zat ýokdur diýip. Ýene bir zat şeýdi. Bir ýigit bolsa hiç zatsız gelýär. Ondan soň şol hikmetini näet düşünürýär. Näme üçin hiç zatsız geldim diýär. Padşa da şoň jogabyny kabul edýärdi, şonu ödüne nökür edip alýar. Şo meren aşo Kahraman arkadamyň Türkmeniň döwletlik ýöreligi kitabyna başul riwayatam. Şo gelen oglan näme men öýmizde ähli zat diýe men gadanmadym diýe. Iň gymmat adam men üçin watanym diýe onuň faňa diýe men getirip bilmeýän diýe. Sen gowy men köşge diýe gulluk şeýle bir iş alýar. Men watana hyzmat edýän iň gymmat zat watanym diýip jogap berýär. Jogap dogry. Ýöne ýigit padşa seni pidonu noksib diýdi. Bunu tawil jogap dogry. Watanym diýen gymmatda onuň size getirip bilemok diýe padşa gaýlam diýe. Şeýdem şo ýigidi kabul edýär. Jogap dogry, indi watan hakynda gurrun etdik. Indi bir ýurtlaryň, dünýä ýurtlarynyň paýtagtlary hakynda da gurrun edeli. Men gowerýän mowzugum. Berekellah. Plan ýurdun paýtagty. Nire diýen deprasynam ýalňyz jogap berdim ol. Berekellah diýen bilýän bilen bor. Arasana olaýlaşmadan bolýar. Bolýar. İtalyan paýtagty. Näme? Peki. Sorsana. İtalyan paýtagty. İtalyan paýtagty Milan mı kana? Milan. Berekellah. Durdaýda diýem, ha, doğru. Bolay. Doğru diýemse Milan. Saýla da bir jogap. İtalyan paýtagty Milan. İtalyan paýtagty. Milan şäheri. Milan. Mika. Milan mı diýme da. Belli bir anyk jogap aýt. Jaň edip bilen Ya o. Roma mı? Alp Barjyň kömegini alyp bilen o. Ne diňe internet ulgamyna göňýälime çykyp sorabilýär. İtalyan şäheri Milan-ra. İtalyan şäherini soramak, men İtalyan paýtagtyny soraýan. Ha, İtalyan paýtagty Milan şäheri. İtalyan paýtagty Milan diýip Beymurat Amanoğlu jogap berdi. Kömek aljak dälmi? Ýene bir ýerde oturduň, iki ýerde oturluň bolýar. Otur bereýin da bilerine ýalňyş bilen. Ýöne men Milan roýdýan. Sen Milan roýdýan, biz wagtda Milan roýdýamyzok. İtalyan paýtagty. Nire Xadir? Bilemok. Film bilemokmy?
Taşar yolda gidip görmedi var. Ya Taşar yolda gittim. Benim İtalya'ya gidip göremem. geografiyada şu sapakları kan gizaat var ya. Söyleme on var sonra giza gap var ama. Geografi olmalı şu at geldi tut oturanda. İtalyan payitahtı Milan dedik doğru değil mi? Cevabı neye doğru? İtalyan payitahtı Rim. İtalyan payitahtı Rim. Aman Oliv. Ödümde belli koyam. Öyle mi? Gepleşem gıdıklandırmalı var. O var. Bir fikrim olmalı diye ama. Böyle ya. Kadar orada olayım gülün olma. Türkiye payitahtını soraydık. Türkiye'nin payitahtını sonradan İstanbul diye mi buradan? Yok. Niye diyecek burada şu diyeceksin? Ya sonra veraydın. Sonra Ulaştırmalı. Böyle. Vatikan'ın payitahtı nere? Cevap yok mu? Evet, bunun cevapları yok. Hatta Vatikan ne bir devlet var? Aa. Vatikan'ın payitahtı nere? Zana deli. Zanatacak mı? Kime? Bol. Mümkün Kerim hallayla da ne? Ulaştırdı. Ulaştırmalı. Biliyem geografiya. Bilmeyen adı ama onun bir gepleşikten soň gidiýärden zaniyetler çemenliýär. Aýara gakar edi. Kime zana diyas? Maýly. Kerim. Ya böyle zana sals internette bunu bilýän Hava. ha. Şonlan aynan. İnternetten Google'dan soramalar. Ha? Wal Kerim Instagram'dan men Tamam, men ýerde sorarsan otama sorap ağdalardan soramalar. Bu nereden? Ya geografiyanda oradan hem doğru men bilemokda. bilmeýäniň üçin jaňa. Kerim halla zana diyas. Böyle. Alo. Alo, selam. Wa aleyküm Kerim, gowuni maşmy? Kerim Vatikan'ın payitahtyny bilýän. Vatikan, payitahtı Vatikan olardı. Özü gidecek yurda hala. Ya kiçidigini aýtdy, most bir içinde barm kadydym. Öýden Vatikan. Ay payitahtı most belki bolmaly. Mümkin ýa-ni Vatikan payitahtı möýdýär. bol sağ ol Kerim, tarýap. Bara. Aýtasam meni ýatallar. Vatikan'ın payitahtı öýdi diýär. Alalaşan joň bilen ýagşamman doğrammy? Vatikan'ın payitahtı öldü diye. Ya iki cevap verdi var. Baş bolmagy makmallyk. Yok, bolmagam. Yok bolmagy. Payitahtı yok bolmagy makmallıydı. Ha yok bolmagy mümkin ýa. Ay bar kadyp dur. Ona kiçi döwlet bolsa yok diýip alýar. Yok diye valla. Şahir Kerim Halliyev Hıdır şovmeni şeylik kömek etti. O Rim'in içinde, Rim şehrinin içinde bir küçük devlet. Ha Vatikan öyle. Ha, Spartakino'da da var, Vatikan. Vatikan küçücük devlet ödü. Şehir devlet ödü. O Rim'in içinde, o İtalyan payitahtının içinde bir küçücük. Şunun için on payitahtın ve on ödü. Vatikan. Doğru. Doğru. Berekeller. Bilmem. Enne ikinci tapların üçüncü tavanları her haytiyene da ayretinlikte tapmaça. Beğmurat müsert dinle. Bir padşah car çektiriye. Plancıun, Badırun mesela şehir meydançadına yığınlanmalı. Kim ödünü ustaatlıkta tanıtsa, kıydımış ona ikalat verecek diye, bayılımdan yarın verecek diye. Şehir meydançadına yığınlanıyorlar, padşahın kıydım yığınlan. Geliyor, kara gepin tümü kıyıklı tukurun var. Ullukan epet kuş geliyordu, padşahın kıydını götürüp alıp gidiyor. Ha yetişin olun, kim kıydımı halat etse sonra verecek diye. Şey deyip yetişiyor olun, adı belli mergenliğe, tüpün attı olun diye, kuşun kelle çımpıtırak oldu da diye, kelimeler kayıttı diye. Bunun bir deriye kaçtı diye, padşahın kıydı. Yurda belli kuvvat, yani suda yüdücü, girip bu kıyı çıkardı diye. Yine kıydı ödüne gelen ok, ölüm yatsan ne yatır, ölüm diyelim belli değil. Yurda belli, adı belli, tevip, bunu becerdi. Ödüne getirdi. Yani üç oğlunun arasında dava diye. Padşahın kıydı men halat ettim diye. Ondan sonra padşah da kime kıydını vermelerini bilen ok. Mergene mi, kuvvata mı ya da tevibe mi? Eğer mergen olmadık olsa kuvvat bilen tevibini hem bitirecek daha da yok. Eğer kuvvat olmadık olsa kıydı karp olmalı,
eger tebip bolmadyk bolsa da ölmeli. Ondan ahiri yurdun ähli ýaşullaryny jemleýä, şolar massaga dediýärde bir karar çykarýarlar. Plana bermeliýärler. Şol karar bilen beýlek ikisem alalaşýar. Şeýdip şol paçan gydym şoňa berýärler. Paçan gydym kim alýar? Mergene diýýärler mi kan? Hemçin. Planda düşünüm diýip aýdýarlar olar. Ýaşullar massaga dediýärlerden planda düşün şu almalyýarlar. Beýlek ikisem şoň bilen alalaşýar. Şoför men bilýän aslında. Bilýän bolsam kömek edecekler. Kömek etdim ha, hatır keldi. Eğer kömek etti. Ya adamlara kömek ededin hele. Ya diňe bermen kadilki. Neme? Kuwa salya. Kuwat. Suda ýüzýän. Suda ýüzýän alya. Nämçi? Sebäbi şonu netije gelýärler-de atyjy aşakda durup atýa. Tebiyem ýöne derman bilen kömek edýär. Kuwa şo kim elän bolsa diýär de, gyzy tenne, kimiň ten degen bolsa diýär, şoň golmaly netije gelýärler, ulamalar. Şey dip eşitdim ben. Menem şo jogap haýlaýan. Şojağa halıyam. Kadir, demrada kömek ettin. Berekella. Kuwata vermeli diýerler. Näme üçin? Ýaşullar aýdýa, ten-tene degipdir diýer. Ol tuğdan çıkaracak bolanda. Çıkaranla götürüp çıkarýar. Götürüp çıkarýar. Yani en namına degipdir diýe musulmançykda näme gepim tuma şoň gali bir karara gelýärler. Beýlek ikisi mergen bilen tebibem radylaşýar şoň bilen. Şeýdibem kuwatly. Kadir ora olyp, side bolsa epenni bilen baglanşykly şeýle bir tapmaça. Tapmaça da däl. Aha. Aslında var. Değişme yok mu? Ne diyatta? Epenli kitabını okan mı? Epenli 20 epenli bir kitap vardı. Okudun mu onu? Okumadım. 20 epenli okamı, epenli kutladığını okudum. Şimdi şeyle, paça jar çektiriyor. Aha. Kimde kim eşege kitap okuma öğretse, şuna bir halta tılla verecek diye. Niçin bara nokta? Epenli var ya, paça halim, eğer ruhsat verseniz, men okuma öğredeyim, yöne bir şertim var diye. Bir halta tıllan öňünden bermeliye, bir ýylam wagt bermeliye. Bolýar diye. Yöne başaryp bilmesen diye, başyň ölümli malyň talanmy. Bolýar radylaşýar. Şeýden bir tyllany eşek bilen alqaýda. Bir halta tıllan. Adamlarym diýär, sen samdykmy diye, eşegem bir kitap okuma öwren. Almany goýgandym, ýere düşýänse ýapelek diye. Bir yıl geçenden sonra şehir meydançadan adamları cemlenşýärler. Eşe getirýär. O döwürlerim kitaplarım o mallarym dertin hamynyň bolanlar. Bu lokan kütüp kitabam goýýarlar. Eşegem gelýär, epenini açyp berýär. Kitabın gatyny açyp berýär. Eşek janawer şeýdip ýitirgan da aňyrýar. Ýa. Dili bilen sahipany agdarýar. Yine innik sahipany şey ýitirgan aňyrýar ýene de. Yine sahipany geçirýär. Şeýdip kitabym hem sahipadan geçirip çykýar. Her gedegem ýitirip aňyrýar. Ana paçaýar okumaga öwretdim diýe. Özüňiz gördüňiz diýe. Paçaýarym gülýärde bolýar dem kabul eden, ýani eşem okumaýany düşnükür zat diýe. Göre adalat. Nädip şeýitmek öwretdim diýe. Ýitirgan sahipany. Nädip öwretdim kitap okumagy diýe. Epen näme diýip jogap berýär? Kurretiň dertinden kitap ýazýar. Eşem kurretiň dertinden. Saňa garda eşek janawaryň kurretiň belli jok. Dersine de tamamlatjak sen ha. Ya ente o jogap berem, ben şeýdim kadip pikredýän. Ýitirgan gyýrýan bolsa. Alparjym kömen ulanyň. Jaňa ulanyň. Diňe internet bilen. Internet bilen ýa. Olaryň biler öýdemek diýär. Ya hikaýany aýdýan jaňy fiýeç. Nämeden durýar ben bir? Men on ýaly. Eşeklerden gatnaşyp. Şowmenlaryň nämesi bilen. Aram ýok diýär. Ara ýokdur. Bä. Şowmen bolajak. Nädip öwredipdir? Bilem o. Hiç ili. Yok, näme diýjem bilem o. Finans goraý dogry jogaby. Şudroý diýänler diýip ýalňyjanyň. Ya, bir hili. Okumadyk boldan bilmerdim onu. Edir şonu okumadım ben, gabat ilk görmedim ya.
Ona isen bir gedek ýeňilýän da. Away ding bolsa gowy ding. Deng bolong ok. Ha. Onu da bir balon da ola. Yok bilem o edis. Bilen okma. Epen aydiya. Kitabın taýpalarynyň arasynda arpa goýýardym diýe. Arpa. Ondan her ýerlegem arpany ip bolýa geçirýärdim diýe, bir ýylyň dowamynda şeýtdim diýe. Ondan soň kunlar arpa goýmak bolýar, şu ýitirip sahypana neme diýdi? Arpa nerede dip aňyrýar diýe. Sahypana agdyrýa, aşağı arpa bar bolaýmadyny bitirene arpa nerede dip aňyrýar diýe. Şeýdi öwretdim diýe. Şükür. Şunu. Ne birden neyse okuma öwretjek bolan diýdi. Mehriban tomaşaçylar ikinci tapyrmy tamam boldy. Bir neme wagtdan üçüncü tapyrmy başlar. Şu yerde de orada şahirmin. Benim şahir dostum Kerim Halif'ni yıllarında hilmet teşkilatı gepleşe gelýänligimden habarly. Bir sen goşulundan bir ýerine okajak diýdim. Ama o gepleşe bir täze goşuýadaýyn. Şonu gaýdypyna düýün SMS edip durdy, ol ýa tutup ýetişmedim. Häzir okap aýdyp bereň. Hormatyny goýup uludur kiçiň. Göwnün tapşak bollum musapir kişiň. Dünýämi özgörtjek iki şaý üçin dostumyň aýbyny aýan etmedim. Hiç mahal arskymdan artyk baýlygy ýetmegi özüme hyýal etmedim. Ýagşylygy rowa gördüm, paýyma başarsam kişäde ýan etmedim. Alkyşyny alsam nurana halkyň, göwnüm ganat gerdi, daş ýardy bagtym. Ýagşy niýetlere uruksa wagtym, sagatlaryny gädilmeýän etmedim. Çarkı pelegini aylap dur demin. Näme niýet etseň dolanır elin. Göwnüme degeni ýigrennim bolýyn. Gapymyzdan ädilmeýän etmedim diýär şahyr Kerim Halif. Mehriban tomaşaçylar, biz üçüncü tapyrmyna başlaýas. Üçüncü tapyrmyzda Paýhat Çeşmede adly kitapdan atalar sözleri, nakyllar bar. Ekrana ünslerýäňiz beýmurat üçin şeýle atalar sözi. Şu suratlary, sözleri goşýan bir atalar sözi demele gelmeli. Birinci surat başlaýas, näme? Bedawat. At. İkinci bir söz var. Rus sözü, okam. Näme diýmek? Näme diýmek? Men kän bilem ama daşary ýurt dillerini. Okam öňe, okapyr, okurşyny bilaýdym. Zloslovit. Zlaslovits. Ondan näme diýmek? Erwetlik manýetinde bar gerek. Zlo bolsa erwet bolýar. Bolýar. Üçüncü surat. Näme? Yol. Ne İngiliz sözü var, onu okam? Okumak gerekmi şonu? Okumak gerek, okusanız gowy bolýar. Az gülkün şok. Tomaşaçylar gelip diýerler, okumak, okap bilmeden. Vallahi okap durmaýyn. Okap durmaýyn? Men İngiliz okap bilemokdan, okap bilmeýän, başarmaýan adam finans biderip masara ol oturunyň. Öyle hiç ile jogap ýok şunda. O da uçor. Uçormy? Uçoruň nämetini üstselmeli? Kasymy näme? Boýnykmy? Ýok. Görnen okda şu taýda. İl. Ha? İl. Demek il demek şu. Surat il. Ondan At geden yol. İl geden. geden mi Zlaslovits? Näme demek? Tercüme edip berden ya. Men tercüme edip berenmi? Hadyr, kömek ede. Yo bilem o. Zlaslovits näme demek? Näme diýmek? Yamanlamak. Yamanlamak. Erwet gıybetini etmek yamanlamak. Atyny yamanlanyň. Ha, atyny yamanlanyň ýoly. Anne o taýda näme dur? İngiliz sözler dur da şonu okumak. Nakazane diýär. Nakazane Temmi näme? bolýar. Ceda temmi, ceda. Atyny yamanlanyň ýoly. yol ceda. Ýoly. Il näme der bolýar da? Ondan ilini yamanlanyň. Zlaslovit o taýda. Şu joýnamy? Keseki. Kedeki yat yine ceda. Will give bilmellerde. Will give. Näme? Give näme? Berme. Bermek. Willem
gelecek zaman berer. Nugoşta. Atınlı yamanlarının cezasını yol verir. Aha. İyilini yamanlarının Yamanlarının kıyını düşmanını yani oluyor. Kesek verir oluyor. Cezasını. Belliga ya. Atını yamanlarının yol bir cedatın, iyilini yamanlarının yağ bir cedatın ne? Billi ay kol. İlkinci kadar kavat geldim şunu akıllı. Atıqo nakıl. Atıqo atalar söyle. Teyavne mi? O Kemal bolya da adamlar gurrun ediyor da ayıp yok. Ulog derler dip. Minip diyorum. Minip diyorum hafta ulogunu. Yolla yattı olin. Kadrını biliyor da. Ya da ay falan adamdan gurrun ediyor. Ya değil var ya olin. Var oluyor şolardan da. Çok bağlanışıp, şonla bağlanışıp. Hani, kadron anlayıp, ay bulara bilirsin neyden. Hani, iki suratı ne mi? Batır, yine batır var. Batır nakıl var. O, batır. Şimdi yukarıda İngiliz sözü var, okan. Ha? Yok, o kadar çok önümlerde kavat geliyor. Ya o madde içine var. Şu ne mi? Madde, ha? Ne kadar olabilir? Made diyen dedim, madde diyor. Made diyen mi? Made. Ha, made oluyor. Made. Yani yasalan edilen demek. Doğrudan bir yerde made in Türkmenistan orada. Türkmenistan'a yasalan önürlen. Şimdi batır eden. Ondan sonra batır eden kılıç. Batır eden kılıç. Ne mesel? Cemlemek de. Yok. Söz var ha. Bilemem. Okuşanı İngiliz sözü. Ha? Diyecek ol ya. Hayır o senin de şov. Onu ne mi diyeyim bak o şov mu ne senin ne Batır eden kılıç. End oluyor. End ne mi? Ve demek de bilen ve. Ha. Kılıç bile. Ne mi diyeyim? Batır eden kılıç bile güç oluyor mu? Yok güç olan yok. Şu elin şu aralığına ne mi değil ya? Koşorlan tırtık aralığı ne mi değil ya? Bilek. Batır eden kılıç bilen bileği. İnni. Erve deden kara yürek. Kara yürek. O ne mi oturuyor? Çokunu oturuyor mu? Yok. Dileği de oturuyor. Dileği. Batır eden kılıç bilen bileği. Erve deden kara yürek bilen dileği oluyor da. Kara yürek dileği. Yaman eden. Batır eden kılıç bilen bileği. Yaman eden kara yürek dileği. Diyen payka çeşmedin. O atılar söz var eken. Anonla beyunat. Biter çıkıyor. Biter del. Birinci. Ne mi demek? Okan? Ha? First. Ne mehvan tomaşçılar? First diyen sözü. Beyunat ama onu first diyor. Ay cana o yaşlıkta mektep okulmadı o bu zatları bilem o. First demek ne mi? İlki. First. Self demek ne mi? Ödüm. İlki ödüm. Dedi. O koşa dedi? Son iyiliğin oluyor da. Son iyiliği attak oluyor. Anam. Ne edip bilin? Okudun mu? First self ispraf, then il name dak. Ne mi? İlki ödüm düzet son iyiliği attak oluyor. İlki ödüm düzet son iyiliği attak. O sözdür ha? O sözdür ha. Hanımla düşünene. kadar şovmen düşünenlere, o maniyalanlara. Hani birinci söz ne mi? Self ödüm. Ödüyün işin. Aha, yok. Slujba ne mi demek? Kulluk. Ondan ol yani madde diye okan made ne mi demek dedik? Eden. Şu var madde küçülükten madde diye okuduk. Şu bizim küçülükte olmadı madde değil ya diyeyim. Ya senin diyen kim var ne? Benim dedim o. Böyle self öd öyünü kulluk eden big ne mi? Ulu oluyor. Ulu ana biliyor ki ya. Ana biliyor. Big ulu ile pul olur mu? Mesela 20'likte kimin sureti var? Ha ulu ile göroğlu. Göroğlu biz ne mi diyez? Tinga göroğlu mu da göroğlu? Batır. Göroğlu. Ha. Ödüyünü kulluk eden ulu ile beg bolor.
Berekella. Öz öyüne kulluk eden ulu ile bey olur. Ay Kemal näme pasır gurlam bolýarlar ha. Öyüne de tonokla. Ana jollar hakynda. Indi Beymurat soňky. Ben 4 söz bilen bar naklyjym dersin. Ha. Self bilýän self. Ödüm. Ho diye. Ho diye. Sonra olyam. Ya sonra bolan ok. How näme? Haya. Ne how? How are you diýler how näme? Sen nira. How are you demek? Sen nira demek. Söyleme. How are you demek? Sen näil demek. Ja, men bey diýem. O den näme diýsen o diýip, tüma men onu pikirler. How are you diýlen how söz bar, how are you näme? Nähili. Nähili. Sen näil bolsaň ilem şonýalak bor diýdi. Bolsaň ilhem fana ilem şonýalak bor diýdi. Şeýle bor diýdi. Ödüm näil bolsaň ilem şonýalak bor diýdi. Dogry aýtdyň. Dogry aýtdyň aýwara. Hadyr sen alyp çykjak bu bölme. Hani Yolworth. Ondan onu oku. As. As diýenler, as diýip okuýar. Az diýdim. Az Türkmençe demek. as bolýar. Ýa-da hemen mar ekende, men Türkmençe ýazylgy ekende, onda da as durýar. Az demek näme? Yolworth bilen as watranyşmaly diýip şeýle terfrak düşünjek bolmandan. Yolworth, Batyr bolýan, o rus sözüne oku. Bol. Nderet. Yolworth Batyr bol. Näme şo az näme diýmekdir öýdýän? Terjimesini mi? Yo, ödüm deret. Bolýa aşakdan kim bolýan? Näme bolýan? Tilki. Ýene az we Hitr diýär. Hitr näme? Mekrda. Yolworth bolsaň Batyr bol, tilki bolsaň mekr bolýar. Bolsaň da az. Nüştada näme? Bir söz ýeter. Ýaly. Yolworth ýaly Batyr bol, tilki ýaly mekr bolýar. Mekr bolýar. Yolworth ýaly Batyr bol, tilki ýaly hilegar diýär. Berekella. Batyr oluşturdy. Bar naklyjymyz. Mehman tomoşaçylar, şunun bilen ýyllarlaryň zehin bäsleşigatly gepleşigimiň 18-nji sanam tamam boldy. Gepleşige gatnaşan mehmanlarymyz meşhur alpbarjy Beymurat Amanulyw, meşhur aktyor, showman alpbarjy Hadyr Uragulyw. Öz adymdan hem siziň adyňyzdan hem ullukan minnetdarlyk bildirýän Beymurat Hadyr işiňizi üstünlük arzu edýän, işiňizi elimde ama şowluk ýaram bolsun, öz dinleýijilerinizi täze gadakly wideolaryňyz bilen, sahna oýunlaryňyz bilen, täze gepleşikleriňiz bilen, goşgularyňyz bilen begenleriň. Mehman tomoşaçylar, bir gepleşik men YouTube kanalymda goýlar. Mergen Annam Hemedov YouTube kanalyny hökman agda bolun. Birden ýanyna çykyp tomoşa edip ýygyna çykyp gidibermäň. O gepleşik hakynda pikirleriňizi, teklipleriňizi YouTube kanalyna şu gepleşigiň teswirini de belläp bilerdiňiz. Ýöne gönlüň men özüm bilen habarlaşmak bolsaňyz, onu men Instagram sahypama ýa-da ýyllarlaryň zehin bäsleşigi@gmail.com elektron salga ýazyp ýollap iberip bilerdiňiz. Akepler studiosyna hem de Berk Pavada köp sag bolsun aýdýas. Ýene-ki gepleşiklerde görüşýänçä hoşda bolun, öýüňiz awadan bolsun.